Täze ýylyň ilkinji gepleşiginde Dünýä Türkmenleri programmamyzyň 2021-nji ýylyň jemlerine bagyşlanan sanyny dinlemäge çagyrýar hormatly dinleýijiler. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri arka atylan ýylyň dowamyna her hepdäniň diňe alış günleri mümkin boldugyny täze we gyzykly temalar bilen dinleýijilerimiz bilen tolkun arkaly diýdarlaşdy. Dünýä türkmenleri 2021-nji ýylyň dowamyna türkmen dünýäsi bilen ýakynan ary baglanyşykly temalara gönükdirildi. Köne möhüm türkmenleriň arasynda familiýalardaky rus goşulmalarynyň taşlanmagy bilen bagly meýillerden söhbet açyp öýde işine başlady. Göktepe töweşine duşmana garşy görüşen türkmen gerçekleriniň günbatar jurnalistlaryna galdyran täsirleri barada söhbet bilen dowam etdi. Ýylyň dowamyny etnik türkmenleriň gowçum bolup ýaşaýan ýurtlaryna, hususan awgustyň ortalaryna Awganystanda bolup geçen syýasy tolgunşyklar, Tomsyň ortalaryna İran türkmenleriniň geçiren protest aksiýalary Dünýä Türkmenleri programmamyzyň radaryna düşdi. Gepleşigimiziň bu sany ýylyň jemlerine bagyşlanýar. Şonuň üçin programmamyzyň dowamyna bir pursat ýa-da ser salyp bir mewsümne gozgolan gurrunlary, açylan temalara, diskussiýalara we söhbetdeşliklere ser salarys. Biziň tolkunlarymyzda galyň. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünýä türkmenleri dowam edýär. Başta da belleşimiz ýaly 2021-nji ýylyň Dünýä Türkmenleri möhüm türkmenleriň arasynda familiýalarda rus goşulmalaryny taşlamak meýilleriniň artmagy barada söhbet bilen öýde işine başlady. Habarçylarymyz ýurt raýatlarynyň arasynda familiýalarda Sowet döwrüne mahsus goşulmalaryň taşlanyp oňa derek plan ogly ýa-da plan gyýaly goşulmalaryň ýa-da hiç ýyl goşulmasyz ata-atlarynyň ulanylmagynyň ýoň bolup barýanyny habar berdiler. Bu gepleşik YouTube ulgamyna her neçikde bolsa seslenme döretdi. Dogry, familiýalarda goşulmasy gerek däl bize. Öz milliligimizi unutmalyň. Biz türk milletden özümize yaraşan familiýa bolmaly diýip özüni Aleksandr hökmüne tanıştıran bir dinleýiji öz pikir garaýşlaryny beýan etdi. Halk birinci doýsun, erkinlik alsyn, soň ol meseleni çözerler diýip beýleki bir dinleýiji pikir beýan etdi. Ýogsa da 2021-nji ýylyň dowamyna Türkmenistanda barha erwetleşen ykdysady kynçylyk alamatlary barada habarlar ýylyň dowamyna jemgyýetçilik pikiriniň gönükdirilen esasy uğurlarynyň biri boldy. Belki de hut şonuň üçin ilki başta halkın garını doyursunlar diýip ana lakamly dinleýiji familiýalar barada gepleşigi öýüniň bipark galmanyny görkezdi. Bize ruslardan razy diýip güjük öz sözüni jemledi. Ozorlar her ýylyň 12-nji ýanwaryna Türkmenistana türkmen taryhynyň iň gany sahypalarynyň biri bolan Göktepe Sewuşy hatyrlanan soň Dünýä türkmenleriniň bir ýanwar sany 19-njy asyr günbatar jurnalistlarynyň we syýahatçylarynyň galdyran ýazgylaryna Göktepe Sewuşy adlandyryldy. Gepleşik 140 ýyl töweregi mundan ozal 1881-nji ýylyň gyşynda Paşa Russiýasynyň goşunlary bilen türkmenleriň arasynda Göktepe Sewuşy dowam edýän günleri türkmen topragyna syýahat eden günbatarly syýahatçylaryň we jurnalistlaryň uruş sahnalary barada galdyran ýazgylaryndan söz açdy. 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň iň soňky gepleşigi pandemiýa döwründe internetiň ähmiýetinden söhbet açdy. Innovasiýon tehnologiýalary boýunça hünärmen pandemiýa döwründe dünýädäki meýilleriň üýtgemegi, keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin adamlaryň uzak aralykdan iş tertibine geçmegi we bu ugurda internetiň ähmiýeti barada gurrun berdi. Bu gepleşik pandemiýanyň arasyna daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanan talyplaryň online sapak geçmekde hayal internet tiýligi sebäpli görýän kynçylyklarynyň uğralanyp taýýarlanyldy. Innovasiýon tehnologiýalary hünärmeni Türkmenistana internet tiýliginiň hayal bolmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada dürli çaklamalary beýan etdi. Ýöne soňra görüp otursak Türkmenistan Düýbi Britaniýada ýerleşen Cable.co.uk neşriniň hünärmenleri tarapyndan dünýäde iň hayal internetli ýurt hökmüne hasap alyndy. Bu hasabat sentýabrda çap edildi. Munyň öň ýany we ýa-ni türkmen häkimetleriniň interneti çäklendirmek tagyllalary, olaryň girişýän VPN görüşleri jemgyýetçiligiň üntünden gaçmady. Türkmenistanyň hökümeti bu ýyl türkmen paýtagtynyň Aşgabatyň döredilmeginiň 140 ýyllygyny 25-nji maýda dawara şowkuny bilen belledi. Toý uludan tutuldy. Şondan 4 aý töweregi ozal dünýä türkmenleri Aşgabatyň ýerki chronologiýasy barada gepleşik efire berdi.
Gysgaça ser salsak häzir dünýäde iň köp mermeri bilen Guinness'in rekordlar kitabyna giren Aşgabatda ilkinji köçe çyralary 1882-nji ýylyň 15-nji oktýabryna dikilipdir. Häzirki Türkmen paýtagtyna ilkinji hususy dermanhana 1884-nji ýylyň 21-nji awgustyna şol wagtky Skobelew meýdanyna açylyp ulanylmagy berilipdir. Häzirki döwürde synçylary görä köpünç boş durýan gymmat bahaly meýhmanhanalary bilen tanalýan Aşgabatda ilkinji modern otel 130 ýyl töwereg mundan ozal 1891-nji ýylyň 20-nji dekabryna açylypdyr. Gepleşik Türkmen paýtagtynyň ýerki chronologiýasy bilen bagly başga da bir topar seneleri we möhüm wakalary öwrenýär. Eger gyzyklanýar diýseňiz Azatlygyň arhiwinden ýa-da YouTube we Facebook sahypalarynyň bu gepleşigi tapyp dinläp görmek maslahat berýäris. Bu gepleşikde 12-nji may konstitusiýa güni bilen bagly hem täsin tötänlik agdalyp geçilýär. Eger täzeden dinlärin diýseňiz gepleşik ýakyn taryhyň çatyrgyny 4-nji bölüm Ýerki Aşgabatyň kronikasy adlandyrylýar. Fevral aýynyň 2-nji gepleşigimizde içerki bozgunlukda ýaşaýan owgan türkmenläriniň soğuk kış şertlerine çekýän jebrine ünüt çekdi. Bu ýyl bilişimiz ýaly etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýurdu bolan Owganistan wakalary baý boldy. Onsuz hem 20 ýyldan gowrak wagt bäri hatda Sowet Soýuzynyň çodurşlary hem hasaba goşularyna 40 ýyldan gowrak wagt bäri uruşlardan we gan döküşlükden ejir çeken owgan halky şol sany etnik türkmenler gyş ýaz dürli durmuş kynçylyklaryna sezewar boldular. Programmamyzyň 7-nji fevral sany Demirgazyk Owganystanyna çadyrlarda ýaşaýan içerki bozgunlaryň ýylydyş saglyk we iými tüpçünçligi bilen bagly problemlaryna gönükdirildi. YouTube ulgamyna bir dinleýiji bu gepleşigiň aşagyna göz ýaş dökýän smaylyk galdyrdy. Soňra başga bir dinleýiji bu gepleşige göz ýaş smaylygy bilen reaksiýa bildirdi. Türkmenistan bilen bagly habar çap edýän garaşsyz habar serýeşdeler fevralyň ahyryna Türkmenistanda bir ýaş sportçunyň gümürtük ölüm barada habarlar bilen sarsyldy. Dünýä türkmenleriniň 21-nji fevral sany bu waka bagyşlandy. Bu gepleşik YouTube ulgamyna 10.878 gedek dinlenip berkide ýylyň dowamyny iň köp dinlenen dünýä türkmenleri programmalarynyň hatyryna goşuldy. Bahar pasyrynyň ilkinji günlerine mülayim öwten şemal dünýä türkmenleriniň ünsüni birden edebiýata çekdi. Gepleşigimiziň 7-nji mart sany Sowetler döwrüniň aýagynda rowaşlanan açaçanlyk we onuň türkmen edebiýatyna öwütküni atlandyryldy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bu gepleşikde Sowetler döwrüniň maýlyganlyk we açaçanlyk tagallalarynyň türkmen edebiýatyna täsirleri barada gurrun berdi. Ýöne bu temanyň saýlanyp alynmagyna diňe bir bahar şemaly däleýsem Sowetler döwrüne açaçanlyk pikiriniň arhitektorlarynyň Mikhail Gorbaçowyň dowlany gününiň 2-nji marta gawat gelmegi hem şeýle temany saýlap almagy tergi berdi. Şonuň 2 hepde soň 21-nji mart Nowruz günü biz ýene bir gezek edebiýatyň ymgyr sährasyna syýahata çykdyk. Bu gepleşik edebi söhbet durgunlyk we geçiş döwürlerine döredüjilik böwşeňligi adlandyryldy. Ýazyjy Hudaýberdi haly türkmen edebiýatynyň ägirtlerini ýatlap galy bersede türkmen aňyna ýyl galdyran edebi işlere nazar aýlap bu gepleşigimizde gatnaşdy. Biz bir gepleşikde ýylyň dowamyny efire giden ähli gepleşikleri ýatlap bilmersiýoni olaryň arasyna has öňe çykan gepleşikler barada gurrun etsek, meselem tom saýlary hususan etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýurdu bolan Owganystanyna syýasy tolgunçluklar bolup geçdi. Abaşy ýol başlygyna kalkara güýçler awgustyň ahyryna çenli özleriniň Owganystana missiýalaryny tamamlaýanlyklaryny ýylan etdiler. Bu bildirişleriň ýa-da Owgan halky şol sany etnik türkmenler aslynda tutuş dünýä jemgyýetçiligi Owganystanyna bolmagy ahmal wakalary ünütkünükdirip başlady. Bir tarapdan öňkü Owgan hökümeti bilen Talibanyň arasyna Dohada başlanan gepleşikleri diň salynýardy. Beýlik tarapdan Sewitdäki beýleki oýunçularyň ädimleri ýakynan ýazarlanýardy. Aprelde parahatçylyk gepleşiklerine Türkiýanyň hem beýemçilik etjekdigi barada maglumatlar ýaýrady. Şonda Owgan türkmenleri hujulanyp özleriniň parahatçylyk gepleşiklerine goşunt goşmak isleýänliklerini beýan etdiler. Dünýä türkmenleri bu tema boýunça hem bir gepleşik efire berdi. Ýöne etnik türkmenleri ýakynan ızyklandyran we synçylar tarapyndan elhenç adlandyrylan ýene bir waka bahar aýlaryna Irandan gelip gowuşdy. 23-nji martda Demirgazyk Irany etnik türkmenleriň gowçum bolup ýaşaýan Kümmet Gowuz şäherine yerli ýaşaýjylar 7-8 ýaşlaryna iki gyz çaga jynsy zorluk etmekde aýplanýan 55 ýaşly bir adamyň cezalandyrylmaýanlygyna gahar gazap bildirip protest geçirdi. Yerli ýaşaýjylar protestçileriň esasan etnik türkmenlerdigini we jebir çeken gyz çagalaryň hem türkmen maşgalalarynyň çagalardygyny aýtdylar. Protest polisiýa tarapyndan basylyp ýatyryldy. Protest barada gurrun gozgolanyna görä şu ýerde daşary ýurtlardaky türkmenleriň geçiren has dowrusy geçirmäge synanşan ýene bir protest aksiýasyny ýatlap geçmek ýerlikli bolar. 1 awgustda Türkiýede türkmen aktivistleri Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanatynyň öňünde türkmen hökümetine garşy protest geçirmäge synanşdy. Bu protest aksiýasyna türkmen hökümeti tarapyndan hakyna tutulanlyklary guman edilýän nätanyş adamlaryň eden hüjümi türkmen aktivistleriniň öňüni baglady. Ýöne bu
wakada bir aktivistin konsulhananyň içine aldyğı ýolu bilen salanyp soňra urulup ýenjilenligi barada habar, giň, sesleme we nägilelik töretdi. Programmamyzyň 8-nji awgust sany bu waka bagyşlandy. Gepleşigimiziň maý aýyna ýyly-ýylyna efire berilen 2 sany Türkmenistana söz azatlygynyň gözgüýüni ýagdaýyndan söhbet açdy. Bu gepleşikler toplumy Türkmenistana erkin söziň anatomiýasy adlandyryldy. 2 bölümden ibaret gepleşik YouTube'da köp tomoşaçy çekdi. Azatlygyň saýtyna hem köp okuldy. 2 gepleşigiň aşagyna 22 sany tesbir galdyryldy. Ýöne gynansak dolaryň hiç gaýsy söz beýan azatlygynyň, metbuat azatlygynyň, pikir azatlygynyň giňişleýin söhbet açmady. Soňra iýunyň başlaryna Türkmenistany bir ýerli synçynyň ýazmaçy beren gurrunlaryna salgylanyp demokratiýa maşgulada başlaýar adly gepleşik taýýarladyk. Bu programma Türkmenistana häkimetleriň demokratiýa ýerli öwüşgün çaýmak finanşyklarynyň söz açdy. Şol bir wagtda Sokratyň, Eflatunyň, Aristotelyň galy bersede John Locke'ň, Montesquieu'nyň, Jean-Jacques Rousseau'nyň demokratiýa taglymatlaryna salgylandy. Gepleşik demokratiýanyň manysyny, esaslaryny we täsirini öwrenmäge finanşdy. Türkmenistanda dowam edýän maliýe krizisi geçen apreliň başlaryna hassa çuňlaşyp gara bazarda dollaryň bahasy 40 manatdan aşdy. Bu dollaryň hümmetiniň resmi taýdan 3,5 manat bolan alış-çalış kursynyň 11-12 hisse gymmatlamagy, manadyň dollar garşysyna 11-12 hisse ejizleýändigini aňladýardy. Programmamyzyň 18-nji aprel sany türkmen manadynyň hümmetlenmegine galy bersede manadyň 30 ýyllyk gysga taryhyna nazar aýlady. Bu aralykda maý aýynyň 2-nji 10 günlügini Aşgabatda geçiren bir kinofestiwalyň fonuna dünýä türkmenläriniň 23-nji maý sany türkmen kinosynyň geçen ýylyna bagyşlandy. Gepleşikde Mankurt, Aýgytladım, Mawtumoly, Uzakda gelinlik, Dursun Mukamyň sırlary, Ýannym rowaýat ýaly başga-da birnäçe kinonyň mazmunlaryna gysga nazar aýlamaga synanşyk edildi. Bu aralykda 14-nji awgustda Awganystana Taliban häkimiýeti ele geçirdi. Dünýä türkmenläriniň tom saýlaryna efire giden iň soňky sany Awganystanyň täze şertlerine, etniki türkmenläriniň rolunyň hemde Talibanyň legitimlik gözleglerinden söhbet açdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji sentýabrda täze okuw ýylynyň başyna talip ýaşlaryň öňüne eden çykyşyna ýaşlary watany söýmäge çagyrdy we Misirde şah bolunan öz ýurduny geda bol nakylyna salgylandy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly dünýä türkmenläriniň bu leksiýa bagyşlanan sanyna, bu nakylyň manysyna we prezidentiň tarih leksiýasyna analiz berdi. Prezidentiň bu sözleri köpleri geň aldyrdy. Sebäbi ýurtda giň ýaýran ýeşillik we ykdysady kynçylyklar sebäpli ýüzlerçe müň raýaty daşary ýurtlarda kyn şertlerde eklenje etmäge çalışýan Türkmenistanyň prezidentiniň öz raýatlaryny gytaklaýyn öz ýurduna geda bolmaga çagyrmagy dinleýijilerimizin arasyna reaksiýa döretdi. Halk keypine daşary ýurda gaçýarmy diýip bir ulanjy bu gepleşige tesbir galdyrdy. Elbetde bu nakyllar öz bähbiri üçin aýdylan beýlek bir dinleýiji tesbirledi. Awganystanyň Ashraf Ghani hökümetiniň synmagyndan göni bir aý töwere wazal Hytaýyň daşary işler ministri Wang Yi Merkez Aziýa ýurtlaryna şol hana Türkmenistana sapar etdi. Dünýä türkmenleri ýokary derejeli Hytaý resmiýetiniň saparynyň ýygyny Hytaýyň Merkez Aziýada güýçlenýän täsiriniň fonuny Türkmen Hytaý gatnaşyklaryna syn berdi. Bu gepleşik Azat Ýewropada Türk radiosynyň Hytaý boýunça bilermeni Reid Standish gatnaşdy. Bu aralykda 2021-nji ýylda Türkmenistan daşary siýasatda täze derejelere çykyp Türkiýe döwletler guramasyna agza boldy. Munyň öň ýany dünýä türkmenleri Türkmenistanyň bu gurama agzalyk ähtimallygyna we mümkinçiliklerine nazar aýlady. Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier bu gepleşikde guramanyň Türkmenistany hödürläp biljek mümkinçilikleri barada gurrun berdi. Alym türk hökümdarlaryň atasy hasaplanan Alp Ertonganyň mazaryny Buharadan tapandygyny aýdýar. Ýazyjy Merkez Aziýa halklaryny umumy medeni miras we umumy tarih birleşdirýär diýär. Jedidçilik hereketiniň türkmen toprağyndaky öwüşgünleri atly gepleşiklerimiz hem üstünlikli çykan gepleşiklerimizin hataryna girdi. Biz 2021-nji ýyl mewsümini Taliban etnik türkmenleri öýlerinden zor bilen göçürmekde aýplanýar hemde memorial arhivleri geçmişin sesi, Sovet represiýasynyň pidalary ýowuz geçmişi ýatdy ýaratly gepleşiklerimiz bilen jemledik.